Owadan aýda toýlar gutly bolsun Babajanam bagtly bolsun iliň ýagşysyny meňzesin Allajan Inem bäbek toýlaryna geleýin. Ertir Aýnagözel dogany owadan gelin alýar tüweleme bize Hudaý ýetirsin şeýdip toý toýlamagy hemme kişäde Hudaý ýetirsin Allajan gelen gelniňem aýagy düşsün rakyply bolsun Allajan şul oýuň ody bile girip küli bile çykyp şul oýuň uly iliň hyzmaty bile bolsun Allajan Hudaý ýetirsin toýdan ýetirsin Allajan sallançaklarynyňam bady ýatmasyn. Toýuň başy bolsun. Döwletli çaý berýän gelin bolsun. Aýnajan al şuny geç. Babajan goşa garrasynlar. Aýna bar şular maýama. Toýam içde Owadanjan toýuň gutly bolsun toýuň başy bolsun Allajan täze ýylam agtyk toýuňa geler ýurt parahat öýler abadan asman arassa bolsun daýjan Babajanam bagtly bolsun Oňatmy goşa garra Ogully gyzly agtykly çowlukly bol balam mydama gapyňyza toý diýip geler toýlar toýlaşsyn. Owadan gelnim Babajan toýuňyz gutly bolsun toýlar toýlaşsyn. Indikilem agty köýnegini saçaňy sallançaňy doly bolsun. Çaý berýän ýeri myhmansöýer gelinleriň biri bolsun. Öýlenip ýüz bermän durma. Alýa, sag Sag boluň. Toýlar toý bolsun. Toýuňyz gutly bolsun Allajan bagtly. Toýlar gutly bolsun Owadan eje, ýaşlaram bagtly bolsun, mydama gapyňa toý diýip geleli, toýdan bolsun. Owadan eje, bu gün ýekeje perzendiň bagtly toýuny toýlap otyrsyň. Toýlar gutly bolsun, geljek gelenem rysgaly döwleti bilen gelsin, aýagy düşsün, Allajan saçaklary, gujaklary mydama doly bolsun. Gazygynda goşa garrasynlar gapyňyzdan mydama toý diýip geleli. Rahman Erdjana-da Hudaý ýetirsin. Toýly! Toýlar gutly bolsun daýza. Toýuň başy bolsun. Mydama toý diýip geleli. Berdim görýän ekeni. Owadan joram gutly bolsun toýuň bagtly bolsun göwnüň gelen ýerinden aýagy düşsün. Hawa owadan barlydym gutly bolsun ilkinji perzendiň toýuny toýlaýaň Allajan ogluň aljak gelniň bagtlar maňlaýlary bolsun elmydama gapyňyzda toý diýip geleli ýaşlaram bagtly bolsun. Agtyk gelniň gutly bolsun, mydama işigine toý diýip geleli. Mylakatly gelin bolsun. Babajanam bagtly bolsun. Iň gowy zatlar arzuw etýän. Hawa. Allah razı olsun. Öz eli bilen edendir Hiç yatmadı. Hawa, bolýar. Oturan şondan nesip edenler. Ne telefonu? Ya düşüp diýdi gadam şu wagt. Şimdi çek beni, çekeyim onu. Yürü valla. Yürü. Benim atayım. Çelpek bu da katlama. Canım içinde hadi şu bantikler al görürsen. Muamine kaçalım. Gel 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 baba gel. Gel ağlama gel. Şunun gülüş. Aman şu at kulağını Kutlu bolsun toýuň. Oň bolsun. Ne bulam ilti ma yumruklu. Allah'tan bulam at kulağı. İlti ma yan at kulağı. Kutlu bolsun aýagy düşümde soğuk daglarynda goşalar. Altyk soğuk, ýolup, gowluk gördürsün Allah'tan sağlık. Allah maňlaýlar olsun. Allah sana da gyz gelin yerine gyz. Aman. Şuna da yer var mı? Buna min hemen saçalım. Maýa. Maýa, Jemile, Jemile. Şunu var ya Cemile ver. Şunu Cemile ver paylasın. Bak. Ya otur bir şöyle gel. Owadan bäri gelin. Menden al görme. Ana geleceğim may sana kulu. Nämeni? Boşaldılar mı yukarıda durun. Yok aşak düştü. Aşak düştü. Çelpekler aşak düştü. Aşak çelpek aşak düşürdüler. Benim onu şol. Ana gelinler. Selvi, Maya. Bayak hamirden sana boşat berdi gülaşa. Gelerken berik getene koy. Gülaşa vermedi. Çalşın da şu kimin paketiydi bu yıllar menki diye. Sana. Ne sultan? Var başa da. Olar benden aşağı ya, benden aşağı. Ha o şol şol. Ha o yuva yu. Nime getirdim? Yine bir şu at çöpçüler kene şundan yine düşüp aynı. Gencem aşağı gencem Yok. Yok yok. İnceden şu tas gel. Çekmeyenlere gitmiyor. Allajan Yaşlar bagtly bolup boşa barasynlar Allajan sana çowluk niyetler etsin. Gapyňa gelen mydama toý tutsun. Çelpege başladyk. Çelpeg gadan atarmaly ekenler atarym. Thank Owadan ýürekden atypdyr. Aýtma ýürek halaýan. Ana joram, aýal doganym, owadan. Ana toýuň başy bolsun Allajan, çagalaň bagtly bolsun, senem çagajyklaň bagtyna guwan. Allajan rakyply gelin bolsun, gazanjy gazanjy, özüň ýaly mähirli gelin bolsun. Gowumysyňyz hemmäňiz oňatmysyňyz? Hawa. Almajan şuny otaýyp alaýmyşam. Ana joram, toýuň başy bolsun. Çagajyklaň bagtly bolsun. Bulam, bulam ikinji gaýyn. Babajan ikinji ejesi. Men joram, toýuň gutly bolsun. Balam, Nagmat aradyň muňuzy? Alay alay bereýinmi? Gel oglum. Kurtaýjyň gördüňmi? Ejesinden bu salam düşdi. Gelince oňurlanma bular. Ene ýag çöreklere mähirledi. Ýag çöreklere. Ýalmyrat hany? Ana, haw. Hany Babajan jan, toýuň gutly bolsun jigimjan. Güleýje, bir kim gözläp görne. Güleýje, Allah şeýle. Bismillahirrahmanirrahim. Azady Hudaý ýetirsin Allajan. Ýusup jana Hudaý ýetirsin Allajan. Ana, owadanjan, gazandan arrasyn gelinjiňem. Ana, waý. Ne jora. Hany, al jora. Çykarýaryn, ana çany. Gelinler gelip geçiňe eliňe değdi. Ala şataýdan güzel bir. Benim maňlaýym guraýyn mı ýöne käli? Men arzuw beräýinmi? Ne şeker ince. Aglaýan. Aç ki. Sen ýene galdyňmy? Tapa, tapmasak bolmaz a. Ne gelse. Neme, mayta. Neme dakın bir tamak kaydan şey arkan oturur. Ana neme yok mu gelin böyle Yan mı gelin? Ene toýuň gutly bolsun, başy bolsun, Allajan ýylan gur bolsun. Me. Owadan han berýän wagt ýene gutly bolsun. Sag bol, taňry ýalkasyn. Musulman bolsun. Törräk gurulýan gepleşip bir diýende. Hawa, gulçagyň aýry gowumy? Toýlap otyrsyň Babajanyň gutly bolsun. Agzy bir bolsun. Allajan mylakatly gelin bolsun. Toýuň başy bolsun. Indiki hemede düşme toýuň weleli. Kakajan. Bizem içinde oturaly. Hemme şada Hudaý etsin. Toý tutmak. Owadan dogan toýuň gutly bolsun. Hawa, yzy köp bolsun, agtykly bol, ýeke çagaň özünden köp bersin enşalla. Mydama gapyňa elemizi toý diýip geleli. Ýokardan, ýokardan ýene-de iý düşürçün ýaly ba ak kiçileri. Aý, Bolsun toýuň başy bolsun. Alt çowlukly ene bol, garry ene bol. Nesip bolsa. Hawa, inşallah. Hemme şada Hudaý getirsin şeýdip toý toýla. Inşallah hemmämiz Allah. Ejemiň saçlary şol hawa. Çaý, süýji zat alşdyryp bermeli. Ýokardadyr süýji zatlar. Goýuşdyrdylar men goýanok. Allajan toýlar gutly bolsun. Eliňizi bişirip alyň. Eliňizi bişirip alyň ana beriň şuňa. Al ana. Ana gaýtşyn ana. Toýuň gutly bolsun Allajan gelen gelniň aýagy düşsün agzybirligini bersin gapyňda elmydama toý bolsun bizede nesip etsin şeýdip toý tutmak. Owadan eje çelpekleň yzy kän bolsun toýuň gutly bolsun Allajan. Şu stol bolmasa men bolamok. Ana saçagyňy al. Owadan elindäkini çalaja uzat. Joram diňe pul gelýär duran nesip edenden ha. Allah razy bolsun. Maysa, yumurtayı bıraktım, çöpe keçeni, kimsenin. He Maýa. He. Ýokarda da süýji urat diýseň şa. Näme biz? He berelim berelim bolýa berelim bolýa. Bolýa aha. Bolýa berelim. Kakaň ene kakaňa neme kakaňa. Ejeňe. Ne? Ne? Çelpek getir derrew. Bize de hudaý getirsin. Kamera çümekenem toý paýan. Han men çelpegimi ýaň pulumy atyp almaýyn diýip. Saýlap al özüň ana. Haýsyny gowy görýäň bolsa. Toýuň başlangyjy bolsun Allajan ýaşlaryň agzybir bolsun bagtly bolsunlar aýagy üstünde bolsun Allajan elmydama toýa geleli toýuňam yzy gür bolsun bäbek toýlaryňa-da gatnaşaly Allajan. Gara kim içýär? Gara çaý içýän barmy? Ýaýyp otyrlar hawa. Gökmi? Äkisiňe. Ana hamiram ýolup dyndyk. Elimiz agyrdy. Elimiz agyrdyp hamir bolduk. Watanjan kutly bolsun hawa. Al ana çelpegiňi al. Men çelpekli. Ne? Dur, boşatma. Al çelpek ala. Men çelpegim. Na neme, Şemşat gelniň ogulçyklary biri gullukda, biri okuwda. Allajan şolara da Hudaý ýetirsin şeýdip çelpek biçirip. Toýdan bolsun. Sag bol. Alyň ana. Hemmek şagdaý. Hawa, ana. Başladık. Akçoğlum gel gel mamasına gel mamasına. Güzel, oğlumu kaçak diyorlar, görür mü? Olam aklym, ana olam süýjüligim, saçagym. Yok orada, yok orada. Kaldı, kaldı, neme. Geçin yani, kandır adır, gör haysın olar. Çelpe alın çelpe. Ne saçan etkiler, var etkiler. Ha? Ettiler ha. Yok, ettiler değil mi? At kulağını alın değil mi çelpe? Garyp aşyk diýmez. ýalany. Gel, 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 gel-ow, Bagymyza janym-ow, Salli talaň eý. Serwi agajyna dolan janym eý, Serwi agajyna dolan janym eý, Dolan-ow söýerim eý, Maral geldi. Alsana, alsana, goý, sal, goý. Owadan dogan diýip nahary owadan bolmaly. Ana owadanjan gutly bolsun toýlaň. Allajan ýaşlar bagtly bolsun. Görjekler gowy bolsun goşa garrasyn. Alanyň adam bolsun Allajan. Indi mydama toý bolsun. Indi saparam agtyk toýunda bolar saglyk bolsun. Ekran paketi süýji bilen şok boldy. Ýagam birinji mertebe Ýag birinji mertebe ýetmedi ýetmedi. Am ertdik ana dem. Al daşyndan, puluň daşyndan 300 dollar al. Al ben düýne bak. Damat işi açyp beren çykdy. Şunu bir şapkör ýer otur damat kadir halta. Sen gel ýere. El paýyň ber mesele. Atsa arkasyny berme. Atsa eliň agyrýar sen. Ber eliňe. Ýoý, göýe ýene beriň-e. Ýene beriň-e. Her kim berer bol, köpeler. Bermeli. Beýdip maska etmän, aý berip dur. Mır-mır edäýmelidir-dä. Şeýdä ýaly. Öý gelnimiň paýynam beräýiň-ä. Alýan gyz, akjamalyda geldi-ä. Açyň, açyň. Açyň-da görüberiň. Neme? Biriňiz diwan ýanyna baryp gelseňiz. Hany saçak, hany saçak. Saçak, hany saçak. Gurlar kemi ýok. Vay Bedir ärä yzyna gerekdi bir Iki, iki jübüt. Yok en az ke. Muny goýjak aňryňa. Stola baranda garar. Annem odan enjäň özi gije keşige. Mama bilen kim? Mama bilen. Mama. Mama bilen baba. Mama bilen baba at dakylan kim bar? Mama bilen baba. Anha gelin käse. Gelin käse. Yine saldım. Veray onu da veray götürürüm şimdi veray. İki manat veray. Yol para doğru ya da. Yol para iki manat veray onu da. Ha onu o değil şey böyle sağ. Boks kemerden alan ýaly. Ana mamasyna verilen sowgat. Genjem jana. Sen mamasa, hemmesiniň mamasy. Ana babasyna diýdim. Ana bunun babasyna verilen bulan babasynyň sowgady. Bize paylan kulum. Ana geldi odanlar. Geldi ya bak. Ana odanlar. Kaynana gel ver. Ýaňja bardy. Eşekli ýaly. Bir geýimi. Bilenem Hani oğlum ana gar garry enesi bile garry atasynyň kolum anay. Ana. Kaka. Oğlum kakasynyň kıy. Ana. Getir. Ana bagtlary bolsun, maňlaýlary bolsun. Ana men at gulagym ataýyn. Men at gulagym tapylmady, gije aldy milletde. Şeýle göni goý ber. Haýkyllyya gelin. Sana çek gel amca. Ya o böyle büyük Ay atıversene cigim can. Şulam şu taýda. Bagtlar bolsun. Bu bakacak. Doganjygym. Ha toýuň başy bolsun Allajan. Ýekeje ogul öýür götürsün Allajan. Bagtlar maňlaýlary bolsun. Görjekler gowy bolsun. Gelinjigim aýagy düşsün Allajan. Gelin elde sana gyz, gyz bolsun. Gyz, gyzyň hem geliniň bolsun Allajan. Bagtlar maňlaýlary bolsun. Indem indiki ýylam Alla bäbek toýlaryna gelmek nesip etsin Allajan. Bagtlar bolsun. Sag boluň. Ne bileyim neyim at kulağım. Ertir gelmeyecek at kulak abi. Tayinle koydum. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'uzu birabbil falak min şerri ma halak we min şerri gasikin iza wekab we min şerrin neffasati fil ukad we min şerri hasidin iza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'uzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril waswasil hannas, ellezî yuwaswisu fî sudurin nas, minel jinneti wen nas. Sadakallahul azim, sadakan nebiyyül kerim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýasifun, we selamun alel murselin, welhamdülillahi rabbil Ruhlar şat bolup jaýlary jennet bolsun. Allahumma agfirli we walidi we jemii wel muslimin wel muslimat el ahýai minhum wal inneke mujibud dawat rafi'ud derejat Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma newwir kulubana bi hurmatil Kur'an we ýessir umurna bi berekatil Kur'an we eşrah sudurna bi tilawatil Kur'an wagfir zunubana bi inaýatil Kur'an we hawwil lana sekaratil mewt bi şerafetil Kur'an we saqqil mizanana ýewmel kyýamat bi hasenatil Kur'an inneke entel hannanul mennanu ýa zel jelali wel ikram. Rabbana atina fid dünýa haseneten we fil ahireti haseneten we kina azaben nar birahmetike Allah. Aýmana çekibermedi. Geljegem geliber-de. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillah. Näf kullu berreýin wuldan we kul enzul min dun we ente haýrul munzilin. Toýlaryň gutly bolsun gutly mübärek ýaşlar bagtly bolsun ýeneki toýlar gelmek nesip etsin birahmet Allah. Toýlar gutly bolsun mübärek bolsun. Otur oýunçadyr gel bäri. Düş şeýleräk aç. Şeýleräk düş aňyrda. Düş şeýleräk. Bir buradan daşa bak. Daşa bak. Ýoça, düýbüniň pul ýok. Daway, oba. Aýal dogry Owadanjan toýuň gutly bolsun Çagalaram bagtly bolsun Allajan Gün dik garaňyz gyzyl bolsun Ýaşlar bagtly bolsun dedi Hudaý ýetirsin. Gutly bolsun Allajan Düşünmeý Owadan gelnimiz owadan. Gülçinimizem Babajan. Owadan tüweleme döwletimiziň çopan toý tutýan. Toýuň gutly bolsun. Toýuň sebäpkäri Babajanyň tüweleme durmuş toýlap otyrsyň. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, görjekler gowy bolsun. Täze ýylam gabat geldi, täze ýylam görüp düşümli ýyl bolsun, yşgarly döwletli ýyl bolsun, saglykly ýyl bolsun Allajan. Diňe saglykda gelmek nesip etsin. Toý, durmuş toýuna gelen bolsa saglyk bolsa indiki gezek bäbek toýuna gelmek nesip etsin. Elmydam gapylarynda toý bolsun, toýuň myhmanam biz bolaly. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Ösjekler diňe gowulyk bolsun. Menem aýdanlarymyň hemmesine goşulýan. Maňa söz ýok. Hem dogany hem täze gelnimiz ikinji gaýyn. Spasiba Allajan. Hawa, spasiba walla. Sag bol, hawa. Sag bol, sag Elhamdülillah, elhamdülillah, يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين Däme hemmesinde bar, däme.